Klasdaşlarym bilen çaý başynda. Hemmäňize salam mähriban dost-ýarlar. Ine Täze ýyl baýramam ýetip gelýär. Bu gün 22-nji dekabr. Ýene 8 günden Täze ýyl baýramy 2024-nji ýyla geçýäs. Allajan şu ýetip gelýän Täze ýyl baýramy bilen hemmäňizi tüýs ýürekden gutlaýan. Janyňyz sag bolsun, öýüňizde-de diňe toý bolsun. Iň gowy günlerde didarlaşalyň. Essalawmaleýkim Armanda bu gün Bergowda meň Aptawik dostum bar. Söwda edende, klip edende-de, konsert edende-de, umuman Gülälek Hezretgulyýewaň aýdyşy ýaly, şunça işleşen sungat işgärleriniň içinde iň jomartlarynyň biri diýen. O-da Rüstem Hallyýew. Sag boluň. Rüstem jan bu gün bizde. Hawa. Uly-uly toý mekanlar, o kafeler söwda edýär-ä, gelip şu taýdan 150 adamlyk ložka ýa 150 adamlyk tarelka, barelka. Ine şular Rüstem jana şu paçti 80 adamlyk zat zakaz etdi-de. Söwdaň bolsun dostjan. Sag bol. Dostoýny. Çagalary begendirdim. Ine harytlar barada aýdýar-da. Hawa, i dostoýny. Ýa ýa gül ýalak dost söz ýok. Nesip etsin dost. Sag bol dost siziňem söwdaňyz bolsun. Näme üçin Rüstem gelenok dükana diýip ýazanlar barda. Birinji biz geldik. Birinji gelen oglanlar bi ýöne. Biz aslynda birinji geldik ýöne. Söwda etmäne aýratyn geldik. Taňry ýalkasyn. Aýdymçylar ullakan haýyş sizden toýa baraňyzda bäş-alty sany aýdymçy garaşyp oturan bolsa başga toýa gitmeli diýip howlugan bolup münüň ondan ilkä nemäni aýdyň Allah Allah ýa baba ondan karamelli sexy lady ondan nemäni aýdyň neme bar ýürege düşer neme kat den Katyla katyla şony aýdyň. Ondan başga näme bar? Obşim hemme kişiň iPadynda bar aýdymlary öňürträk aýdyň. Oturanlar haýran galsynlar. Eh, gaty gowy aýtdy, gaty gowy sowdy diýip. Uly haýyş sizden. Paltaňam al. Palta gerekmi? Aýaz baba. Dur içine içine bir zat okpaýyn. Ýo, şeýdi ýa. Täze ýylyň Täze ýyla taýynlyk Kuwat Dönmezowyň klibine nesip bolsa bet klip çykýandyr Dodoň ürjaň reňki. Aýaz mama. A, ba, Aýaz baba edäýmeseň gapdalyňda abraý ýok. Dodoň ürjaň reňki. Näme iş yapýarsyň? Menem haýran şundan. Snegurçka juwan. Sen etdirdiň gerem şony. Kuwadyň klibini Snegurçka. Eger eger diýende etmedi birden joşdy şu. Hemmäňize salam mähribanlar. Ine ýene-de bir daşary ýurda zakaz eden instrumentlerimiziň biri geldi. Häzir onam bildirmän inimize sowgat ederis. Alo. Waleýkim assalam. Gowmy jigimjan ýagşymy? Gowmy ýagşymy? Nirde? Okuwdan çykjak bolup dur. Eý şo bir neme aýdym ýetişdirmeli batyrlara sen gelibilersiňmi? Hawa. Şu bir bir reski bir aýdym. 25-ine çenli ýetişdirmeli. 25-ine çenli. Näçe wagta gelersiň? Näçe wagta gelersiň? Aý bol. Boldy menem barýan. Batyrlara dämi? Hawa. Bolýar bolýar. Bolýar. Häzir yzyna goýaryn. Waleýkim näjim. Nesip etsin. Ýatda. Nesip etsin agam. Bolsun. Bolsun. Inşallah. Aý Uçraşan dideleri batyrdy yşga, Ýalkasa-da indi, ýaksa-da indi, Güllen näzik duýgym batyrdy müşge, Ýalkasa-da indi, ýaksa-da indi, Güllen näzik duýgym batyrdy müşge, Ýalkasa-da indi, ýaksa-da indi. Duraý, duraý, ýaz ýagşyna ezildim damjalardan, Toý monjugyn düzündim kalba heýjan, Yşkyň meýin edindim, ýalkasa-da indi, ýaksa-da indi. Inadyna yenilmeden aşık olmadan gel Bu gidişin sonu kötü kalbi kaybetme gel Siyahını bırak da gel derdi sil yeter Aşka zulmedip küsme sen yeter Şafağım karalır daralır geceler Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dünle küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp Göz göre göre korku saklayıp Boğazım gömülüp sustun mu hiç? Kal gitsin yerde mutlu ol Ya da gel kalbimde tahta sahip ol Senin gülen yüzüne kurban Bu serseri kalbim Ama karar ver tutamıyorum zamanı Kal gitsin yerde mutlu ol Ya da gel kalbimde tahta sahip ol Senin gülen yüzüne kurban Bu serseri kalbim. Ama karar ver tutamıyorum zamanı Ama karar ver tutamıyorum zamanı Ama karar ver tutamıyorum zamanı. Mm. Thank you.